Türkmenistan'ın bankları daşary ýurtlara pul geçirjek bolýan raýatlar üçin talaplaryny üýtgetmegini dowam etdirýärler. Bank üstü bilen pul uğratmak ýa-da daşary ýurtlarda ulanyp bolýan plastik kartlara degişli hasaplara pul salmak isleýän müşterilerden talap edilýän resmi namalaryň sanawynyň ýygyderli üýtgemegi, pulun mukdarynyň çäklendirilmegi ýurdun raýatlarynyň esasanam daşary ýurtlarda bilim alýanlaryň durmuşyny kynlaşdyrýar. Adatlyň habarçylary talaplaryň ýene üýtgänligini 13-nji oktýabrda habar berdiler. Adatlyň habarçysynyň sözlerine görä daşygyzdaky Tenagat banky daşary ýurtlarda esasanam Orsiýet Federasiýasynda Belarusda we Türkiýede okuyan taliplara pul geçirmek üçin täze talaplary ýeridi. Bankyň müşterileri ýurdun beýleki banklarynda şoňa meňzeş düzgünleriň ýokdugyny bellep, täze talaplary esassyz hasaplaýarlar. Ähli banklarda bolşýaly daşygyzly studentleriň enatalary hem Türkmen Telekomyň üstü bilen okuw şahadatnamasyny almaly. Hem Aşgabatda we beýleki ýerlerde Türkmen Telekom öz websaytynda şeýle resmi namalary kabul edýän bolsa da şoňdaky edara özünde resmi namalary kabul etmek üçin işgäriniň ýokdugyny aýdyp, dokumentleri indi hiç ýerde ulanylmaýan faks arkaly iýermegi talap etdi diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä käbirler spravkalaryny faks arkaly iýermek üçin mümkinçilik tapýan hem bolsalar goşmaça maliýet çykdyjagy alýarlar. Uzak gözlegden soň daşary ýurtlardaky talipler faks tapýan hem bolsalar onsuzdan pulsuzlukdan kösenýän halyna bu hyzmat üçin Orsiýetde 2000 rubl we Belarusda $30 töwereginde çykdyr etmeli bolýarlar diýip habarçymyz belliýär. Habarçymyz Tenagat bankynyň üstü bilen pul geçirmek üçin şeýle usulda kynlyk bilen Türkmenistana uğradylýan okuw jaýynyň resmi namasynyň ýeterlik däldigini belliýär. Talap edilýän resmi namalaryň sanawynda student biletiniň kopiýasy hem bolmaly. Ony ýene-de Türkmen Telekomyň üstü bilen iýermek talap edilýär. Emma bu talabyň ýerine ýetirilmegini daşygyzdaky Türkmen Telekomda beýle hyzmaty öpçün etmäge mümkinçiligiň bolmazlygy kynlaşdyrýar. Tenagat bankynyň daşygy şahamçylary we Türkmen Telekom kompaniýasy bu arada resmi düşündürüş bermeýärler. Adatlyň habarçysynyň belleşi ýaly gaharly enatalar munyň ýurdun daşyna iberilýän valutanyň mukdaryny azaltmak üçin edilýänligine ynanýarlar. 15-nji sentýabrda Türkmen banklarynyň täze talaplary hödürilýänligi ma'lum boldy. Oňa laýyklykda talipler döwlet telekommunikasiýa kompaniýasy bolan Türkmen Telekomyň ýörite elektron poçta salgysyna okuw resmi namalaryny iýermeli edildi. Ondan soň enatalar Türkmen Telekom tarapyndan tasdiklanan resmi namanyň her sahypasy üçin 3 manat töläp, ony almaly we banklara tapşyrmaly. Mundan öň daşary ýurtlaryň okuw jaýlarynda okuyan Türkmenistanlylar bilim alýandygy hakynda resmi namalaryň asyl nusgasyny ýurda uğratmaly bolupdy. Studentleriň Türkmenistandaky enatalary poçta bilen uğradylan şahadatnamalary alyp banklara eltýärdi we onuň esasynda çağalarynyň okuw üçin pul uğradyp bilýärdi. Türkmenistanyň banklary çağalary daşary ýurt universitetlerinde okuyan raýatlaryna valuta çalyşygy üçin belli bir şertleri üpçün edýär. Bu şertlere görä enatalar Türkmen banklarynda okuw üçin töleglerini manatda edýärler. Banklary bu serişdeleri döwlet kursundan 3,5 manada bir Amerikan dollaryny öwürip berýärler. Türkmenistanda nakt valuta çalyşygyna gadagançylyk 2016-njy ýyldan bäri saklanyp galýar. Daşary ýurt valutasynyň ýurt içindäki gara bazarynda valutanyň bahasy şondan bäri 5 çemek artdy. Şol bıraktyň özünde de Türkmen banklarynyň studentleriň okuwyny tölemek üçin daşary ýurt universitetleriniň hasaplaryna iýerýän puly gijikdirip geçirilýär. Bu ýagdaý ýyllar boýy gaýtalanýar. Şu ýylyň sentýabrynda Türkmen studentleriniň ençemeti daşary ýurt universitetlerindäki okuw töleglerini tölemekde ýene gija galdy. Şu ýylyň iýul aýynyň ahirinde Türkmenistanyň häkimetleri öz çağalaryna pul bermäge synaşýan enatalara goşmaça şertleri öňe sürdi. Daşary ýurt universitetlerinde okuyan studentler öz enatalaryndan pul almak üçin özleriniň maliýe kömegi mätäçdigi hakynda bolýan ýurdundaky Türkmen elçihanasyna ýüz tutmaga mejbur boldular. Bu ýagdaý Türkmenistanyň Merkezi bankynyň koronavirus pandemiýasy sebäpli daşary ýurtlardaky raýatlaryna $200 dälde aýda $500 iýermek mümkinçiligini döredýänligi barada yglan etmeginden bir aý soň ýüze çykdy. 14 awgustda Türkmenistanyň banklary çağalaryna pul bermek isleýän raýatlardan daşary ýurt universitetleriniň resmi namalarynda Türkmen elçihanasynyň möhüriniň bolmagyny talap edip başladylar. Bir aýlap ýurdun müňler çyraýaty häkimetleriň islegini kanagatlandyryp bilmän kösendi. Daşary işler ministrliginde Merkezi bankda bu edaralaryň gapysyna kakan enatalaryň arzularyny kabul etmedi. Bu döwürde Türkmen talipleri Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçihanalaryndan düşündürüş almaga synançdylar.